diňe söýgi hakynda. Hawa, bugun seher daň atar. Asmany bulutlaň tutmagy, günüňem gyzaryp dogmak bilen, göýüň salkyn şemali baglaň ýapraklaryny emay bilen sypap geçer. Senem menden baky aýrylyp gitmek üçin ähli zatlaryny ýygnap başlarsyň. Ýöne sen meňem günüme düşünüp göre. Sen özüňi maňa derek goýup gör. Senden men gidäýsem, sen men ýzymdan gaýdarmyň. Men öz ykbalyňdan gidermejek bolup, zar çekip aglamazmyň. Ýok. Sen bu soraga atla jogap berip bilmersiň. Sebäp sen men näle? Men bugun ýene sen öňüňde göýüň sary ýapragy kimin saralyp ýalvarsam galmazmyň. Mehribanym, öýkü kinen undoly. Senem menden gitme. Söýgüde bagtly ýaşamak üçin köp sady bagyşlamak gerek. Galay. Hemme zat öňküňküligine galar. Gitmesene. Haýyş edýän. Gitme. Gitme. Gitme.